Temamyz nämeden ibarat? Inha temamyz aktivistlik ağırlığı bilen halktan pul ýygnalamy. Tema şu. Kim migrantlardan näme üçin näçe pul ýygnap soň näme etdi? Aktivistligi kezzaplyga öwürdilermi? Men şu beleki adamların aldanmagyny İslam'a ok şeýle pul ýygnaýas her hili ýollar bilen de naprimer aýdaýynda bu. Bir yerden çykýaýyny derine açtyk, näme etdik, onu etdik, pul gerek diýerler. Men şolara bir soram bar. Bolýa, pul ýygnadyňyzlar, derine açdyňyzlar, bir sany Türkmenistanyň raýatyna şo derneğin peýdasy boldymy? İlleşler soňky döwür meniň TikTok hasabym gowy işlänok. Türkmençilik we Türkmençilik iki kanalym ikisem efir dol açyp bilemok, açsam efir doňya. Hatta canlı ýaýyn ýeniden oýnatma özelligi kapatyldy. Bilemok TikTok'tan mı ya da internetimden mi olan bilemok. Onu bilmeň ýeke täk ýoly bar. Olam telefon çalışmak. Çünkü telefon çalışyp gördüýärler. Telefon çalışmak üçin meniň gaty bir mümkinçiligim ýok. Mümkinçiligi kömek etseňiz, onuň barlak görmekçi şu efirlerimiň dowam etmek üçin gerekli. Eger bolmayan bolsa ýene bir tane kamera satyn alyp, gepleşikleri kamera zapis edip, ondan goýmakçy, onuň üçin meni finansiýa gerek. Garaz hemmeňize minnetdar berýän gollugyňyz üçin. Näme gollugyňyz bar bolsa, kömegiňize garaşýan. Gülkümen tut ya, canıvam yani ya, öyle de var. Sen erkek adam yine. İşleyen, näme indi sen sillere emmeği näme halk eklemeli mi?